Assalamu alaikum qadirli adamlar. Bu bizim täze gelen tövde aparatlarymyz. Bunun aýratynlygy hem bir näçe görnüşde napitklar we chipsi şoma meňdeş önümleri, şokolad önümlerini satmak üçin meýilleşdirilen içi halazinlik. Bärs bolsa öz başyna soğuk hem ýyly kofe berýär, gyzgyn kofe berýän aparat. Hemen bunun bir aýratynlygy, esasy aýratynlygy meniň bilişimçe Türkmenistanda manatda izdaşy gaýtargy berýän aparat birinji aparat meniň bilişimçe. Most başga ýerde bar bolsa tesirlerde ýazyp bilersiňiz. Bismillah. 10 mandyma sallak şu ýa bizim pulumuzy görkezler. Ana balansymyz 10 manat görkezdi. Ýa-ni işlediğinde sebäpil gradusy 13 gradus. İçinde dolu gyzyp sowap ýetişen o. Indi 10 manat bizem bolsa abyşny şu içýän her durun napitoklarymyz bar. Mysal üçin Pepsi. Pepsi'miz bizim 38-nji polkada duranlygy sebäpli bakasan 5 manat diýip alsak bizim üstaýda 38 basyp enter basar. Sana Pepsi'miz oklady. Indi şeýler soýun, bizim izdaşymyz bera. 1 2 3 4 5. Bizim 5 manat izdaşymyzy berdi. Hemen berdi üstünden halan video roliklerinizi, reklam roliklerinizi, yok başka näle rolikler, videolar, aydımlar, suratlar koyuyorsunuz yerde koyup bilersiniz. Ulan kofe şek korsanız, sensorun knopkasına haýsy gerek bolsa basarsınız, kofeni alarsınız. Şimdi bir aşağıdaki Pepsi'mizi söyleyip alyas. Dinlediğiniz için çok sağ olun. Hadi bu videonu gördünüz ve içinizde köp pikirler döredi, köp sorawlar döredi. Ve men size şu sorawlary häl siz maňa bermeýänken men size jogabyny bereýin dostlar. 229'da işleýändir aparatymyz. 450 sany harita çelle goýup bilýäňiz, ine şu taýda men goýup geçdim, parametrlerini goýup geçdim. Produktyň parametrlerini ve içini soğuk saklaýar dostlar. Pradawese gerek yok. Näme üçin almaly siz şu aparaty? Men size şonu düşündireyim. Birinji bilen Türkmenistanda ýok bizneslerden biri. Liboy ýere goýup bilýäňiz. İsteseňiz bannissalara, isteseňiz banklara, isteseňiz köprek adamların geçýän ýerlerine goýsaňyz ören pribylny zatlardan biri dostlar. Tiz özüni okupad edýär dostlar. Tiz özüni ödeýän makinalardan biri bolup durýar dostlar. Ve aňryýetiniň ýanynda sıcak su, soğuk kofe, sıcak kofe hemme zat berýändir dostlar. Ve manat izdaçy berýär. Bu sizin üçün iň ulluqan wazmoşlardan biri. Egerde kim şular ýal makinalardan almak istese, arkayn men bilen habarlaşyň dostlar. Elimizde gutarmaýynka zakatyňyzy berip goýun. Bahasy näçe diýip sorasaňyzlar, iň gyzykly ýer bahasy dostlar. Bahasy $4800 dostlar. Arkayn habarlaşyň 5 vilayaty dastavka edip öwredip berkaýtýar işgärlerimiz. Biznes Türkmenistan şular ýaly videolary hökman goýmana dowam ederiz. Dostlar ýene-de täze makinalarymyz gelendir. Mundan kiçiler hem bar. Ýakynda netip bolsa videolaryny goýarys inşallah. Täze startaplaryň şular ýaly işlere başlap bilmesi üçin elimizden gelen ederiz. Mundan soňra ederiz nesip bolsa. Habarlaşyň, salamanja oturuň, özüňize gowy seredin. İşiniz uğruna bolsun. Görüşýänçek indiki videolarda sag bolun.